Hemme gözlerden saýlanyp gelip, Ýürege ýelen seniň. Hemme gözlerden saýlanyp gelip, Ýürek eýelän seniň. Indi näme etjek, ýüregim mende, Diýip ýylgyran seniň. Sada gördüňmi meň bu ýüregimi, Yzymda kän gezsin diýdiňmi? Ýatdan çykarman ýüregi gysyp, Ýanyma kän gelsin diýdiňmi? Hemme günlerde saýlanyp gelip, Ýürege ýelen seniň. Indi näme etsek ýüregiň mende, Diýip ýylgyran seniň. Nirde bolsaň-da ýanymda ýaly, Ezizläp eý görerin seni. Saňa tarapdyr söýgimiň ýoly, Senem unudaýma meni. Hemme gözlerden saýlanyp gelip. Ýürege ýelen seniň. Indi näme etsek ýüregiň mende. Diýip ýylgyran seniň. Hemme gözlerden saýlanyp gelip, Ýürek eýelän seniň. Indi näme etsek ýüregiň mende, Diýip ýylgyran seniň. Ilkinji nokat kom. Gözleriňde bar bir owadan nur, Ýaňagy ena seň ýadyň baharym, Sen dünýe barym, gaýtalanmajak sazym, Hür melek deý şeýle owadan. Duýýan menem duýýan, senem meni söýýäniň, Gabynýan hemmeden ýekejem sen owadan. Söz bereýin birje, arzuwlara ýeteris, Oýlanşyp bileje bagt oýuny tutaly. Janym sen, janym sen, Aýym sen, taýym sen, Janym sen, janym sen, Aýym sen, taýym sen. Jandan söýene sensiň melege, Diňe seň bilen urýar ýüregim. Sen dünýe barym, gaýtalanmajak sazym, Hür melek deý şeýle owadan. Duýýan menem duýýan, senem meni söýýäniň, Gabynýan hemmeden, ýekejem sen owadan. Söz bereýin birje, arzuwlara ýeteris, Oýlanşyp bileje, bagt oýuny tutaly. Bir owadan It goes on and on. It's been like this all along. People running round and round in circles, afraid of doing wrong. I wanna go left when everybody go right. I wanna be free and do whatever I like. Yeah, nobody knows what tomorrow holds, so let's live now. Let's live now. I'm like weekend on a Tuesday. Let's hit the club and then we lose it. Don't wanna wait until Friday. Yeah, I'm like weekend on a Tuesday. I'm like weekend on a Tuesday. Let's hit the club and then we lose it. Don't wanna wait until Friday. Yeah, I'm like weekend on a Tuesday. Nothing ever change. Yeah, we're caught up in a cage. So busy doing all the same routines, like there's no other way. Yeah, yeah, I wanna go left when everybody go right. I wanna be free and do whatever I like. Yeah, nobody knows what tomorrow holds, so let's live now. Let's live now. I'm like weekend on a Tuesday. Let's hit the club and then we lose it. Don't wanna wait until Friday. Yeah, I'm like weekend on a Tuesday. I'm like weekend on a Tuesday. Let's hit the club and then we lose it. Don't wanna wait until Friday. myhmanlar, ýaşulular, ýaş kişiler hemmäňizi bu günki ajaýyp günde, bu günki toýly günde Serdar toý mekanynda hoş gördük. Ine şu günler hemmämiziň bilşimiz ýaly Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ilimiziň her bir güni toýdur baýramlara, şanly wakalara beslenýär. Ine, bu günem, ýagny 2024-nji ýylyň on bäşinji aprel güni toý lybasyna beslenen Gurbanowlaryň döwletli ojagynda hemmämiz tarapyndan sylanýan, hemmämiz tarapyndan hormatlanýan Çärşem agamyzyň, Kümüş gelnejemiziň asly hem nesli halal agzybir maşgalasynda döwletli döwranly ojagynda döwrümiziň bir-birine mynasyp ýaşlarynyň Röwşen bilen Gülbibiň bagt toýlary durmuş toýlary toýlanýar. Hemmäňize ýene bir ýola toý eýeleriniň Gurbanowlaryň adyndan hoş gelipsiňiz diýýäs ähliňizi hoş gördük. Işdäleriňiz açyk bolsun, iýen-içenleriňiz noş bolsun. Ine mähriban adamlar toýumyzyň sebäpkärleri bu gün özleriniň bagt toýlaryny toýlaýan bagtyýar ýaşlarymyz Röwşen bilen Gülbibi ýene-de sanlyja wagtdan biziň aramyza geler. Ine oňa çenli bolsa siziň hemmäňiziň ünsüňizi bu gün dabaraň hyzmatynda bolýan meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýewiň ýerine ýetirjek ajaýyp aýdym-sazlaryna çekmek isleýäs. Ajaýyp pursatda ajaýyp aýdymlar diňe siz mähribanlar üçin ýaňlanar. Diňläň, dynç alyň, lezzet alyň. Işdäleriňiz we şähdiňiz açyk bolsun! Söýgim aýdym bolsun, aýlansyn giň dünýäni, Dillerimiz jan goşsun, gürleş ýarym ymmaly. Näzigim sen bagtym, tapylmaz gözel sen ýaly. bilbil owazym aýratyn perdelerde Ýaňlanýar ýürekde Wadalaň galdy serde Bagtymyz baglaly Gel bile bagtly günlerde. Maňa gara, sen gara, söýgiň dolsun asmana. Jana jan, janana, ýetsek arzuwly daňa. Para para, çyn para, diýsin aşyklar goý bize. Söýgimize ýar. Maňa gara, sen gara, söýgiň dolsun asmana. Jana jan, janana, ýetsek arzuwly daňa. Para para, çyn para, diýsin aşyklar goý bize. Näzeýle erkim ýok, bir näziň söýgä many, Şol gözleň öwretdi bagt bilen ýaşamany, Näzigem jan goýup, söýdürensiň jananyňy. Meň bilbil owazym aýratyn perdelerde Ýaňlanýar ýürekde, wadalaň galdy serde Bagtymyz baglaly, gel bile bagtly günlerde. Maňa gara, sen gara, söýgiň dolsun asmana. Jana jan, janana, ýetsek arzuwly daňa. Para para, çyn para, diýsin aşyklar goý bize. Söýgimize ýar. Maňa gara, sen gara, söýgiň dolsun asmana. Jana jan, janana, ýetsek arzuwly daňa. Para para, çyn para, diýsin aşyklar goý bize. Maňa gara, sen gara, jana jan, janana. Para para, çyn para, diýsin aşyklar goý bize. Söýgimize ýar. Maňa gara, sen gara, söýgiň dolsun asmana. Jana jan, janana, ýetsek arzuwly daňa. Para para, çyn para, diýsin aşyklar goý bize. Nädip sataşdym men özüm bilemok Seni görsem yza gaýdasym gelenok Yşk ýandy ýürekde wah çydap bilemok Bir bakyşda ýüregim üzüldi dünýä Ýandy ýürek çydap bilemok Bakyşda ýüregim ezildi dünýä Gijeler ukym ýok ýanyňa barjak Gaty görme mähirli seň ýüzüňi görjek Bu yşgym meniň ýüregim bagrym diljek Bir bakyşda ýüregim seňki dünýä Gijeler ukym ýok ýanyňa barjak Gaty görme seň mähirli ýüzüň görjek Bu yşgym meň ýüregim bagrym diljek. Bir bakyşda ýüregim seňki dünýä. Nädeýin ýüregim Elener sensiz Oňup bilermiň gara gözi mensiz Kalbymyň eýesi Wah diňe sensiň Bakyşda ýüregim üzüldi dünýä Kalbymyň eýesi Diňe sensiň Bir bakyşda ýüregim seňki dünýä Gijeler ukym ýok ýanyňa barjak Gaty görme mähirli seň ýüzüňi görjek Bu yşkym meniň ýüregim bagrym diljek Bir bakyşda ýüregim seňki dünýä Gijeler ukym ýok ýanyňa barjak Gaty görme seň mähirli ýüzüň görjek Bu yşkym meň ýüregim bagrym diljek Bir bakyşda ýüregim seňki dünýä. Haçan, haçan görüşeli, Söýgi sözün alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunyň, Gel ikimiz söýşeli. Aý, haçan görüşeli, Söýgi sözün alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunyň, Gel ikimiz söýşeli. Aý. Jadyly gözleri, owadan bakyşy, Maňa seredip ýylgyraýsa ýüregimiň ereýşi. Ýanyňa baranymda burma ýüzümi, Wah, öpäýsem ol dodakdan şeýle bolarmy? Haçan, haçan görüşeli, söýgi sözüni alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunym, gel ikimiz söýşeli. Aý, haçan görüşeli, söýgi sözüni alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunym, gel ikimiz söýşeli. Kimim näme aýtsana, duýgularym bilsene, Seni söýenim üçin aýbymy şol aýtsana. Kimim näme diýsene, duýgularym bilsene, Seni söýenim üçin aýbymy şol aýtsana. Haçan, haçan görüşeli, söýgi sözüni alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunym, gel ikimiz söýşeli. Aý, haçan görüşeli, söýgi sözüni alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunym, gel ikimiz söýşeli. Aý. Haçan, haçan görüşeli, Söýgi sözüni alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunym, Gel ikimiz söýşeli. Aý, haçan görüşeli, Söýgi sözüni alyşaly. Leýli bolsa men Mejnunym, Gel ikimiz söýşeli. Sen ot däl, ýakma. Ol özüňe belli Sebäpkär maňa söýmäne seni Gel menem diňläp göräý indi Dodajygy şerbet Sen ýaman erbet Meselemi saňa bu ýüregimi berme Dodajygy şerbet Sen ýaman erbet Ýöne bil bir zady Men sendenem erbet. Sen meňki bolaýmaly, eý, Mähriňe ýylanaýmaly men. Sen maňa ynanaýmaly, diňläý meni. Sen suratmyň çekilen, owadan şekiliň. Men ýaly söýjek tapylmaz pikilen sen. Suratmyň çekilen, owadan şekiliň. Men ýaly söýjek tapylmaz pikilen sen. Dodajygy şerbet, sen ýaman erbet Meselemi saňa bu ýüregimi berme. Dodajygy şerbet, sen ýaman erbet Ýöne bil bir zady, men sendenem erbet. Sen suratmyň çekilen owadan şekiliň Men ýaly söýjek tapylmaz pikilen Sen suratmyň çekilen owadan şekiliň Men ýaly söýjek tapylmaz pikilen Sen Meňki bolaýmaly Men ýylanaýmaly Sen maňa ynanaýmaly. Ine-de hemmämiziň uzak garaşan arzyly pursatlarymyz, toýumyzyň sebäpkärleri toýhanamyzyň işiginde. Häzir ýaňlanjak joşgunly aýdym-sazlaryň astynda hemmämiz ýerimizden ör turýas we şatlyga, şowhuna besläp, Dabaramyzyň sebäpkärlerini, bu gün özleriniň bagt toýlaryny toýlaýan bagtyýar ýaşlarymyzy Röwşen bilen Gülbibini öz aramyza garşy alýarys. Hany mähribanlar ýerimizden ör turup ýaşlary garşy alýarys. Toýlar gutly bolsun. Wepa geldi toýuň şanyna. Wideo studiýa bilen Geliň doganlar toýumyza, bagtdan doly öýmüze, Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Geliň doganlar toýumyza, bagtdan doly öýmüze, Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Toýdur. bagtly bolsunlar. Spasiba! Brawo! Berekella! Molodtsy! Toýumyzyň sebäpkärlerini tanslar bilen garşylan mähribanlary janyňyz sag bolsun. Ine eziz adamlar, hormatly myhmanlar, ýaňam belleýşimiz ýaly bu gün Gurbanowlaryň, Çärşem agamyzyň, Kümüş gelnejemiziň döwletli döwranly ojagynda Röwşen bilen Gülbibiň bagt toýlary, durmuş toýlary toýlanýar. Ine şu owadan pursatda-da şatlyga şowhuna besläp dabaramyzyň sebäpkärlerini garşy aldyk. Indi eziz adamlar ine bu gün Dabaraň dowamynda toýumyzyň sebäpkärleriniň adyna aýdyljak arzuwlaryň ilkinjisini beýan edip, toýy açyk diýip yglan etmek üçin edil şu owadan pursatda Röwşen janyň hormatly agasy Aýdogdy agany uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrmaga maňa rugsat ediň. Aýdogdy aga geliň. Toýumyzyň ilkinji gutlag sözleri, ýagny açylyş sözleri sizden. Bir gowy arzuwlar bilen, ak pata sözler bilen toýy başlap berseňiz, aga baş üstüne. Toýlar gutly bolsun. Sag boluň. Şu menem öz gezegimde agam Çärşeme onuň ogly Röwşen bilen gelnimize uzak ömür, berk jan saglyk, asuda durmuş, durmuşynda uly-uly üstünlikler arzuw edýän. Şu ynha Gelen mymanlar, agaýyn garyndaş, obadaşlaryň adyna şu toýam açyk diýip yglan edýän. Aga sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun şeýlekin döwrebap toýlaryňam her bir asly halal ojaklara örän ýygy ýygydan ýar bolmagyny dileg edýäs indi Röwşenjan şu pursatda senden hemme myhmanlaryň adyndan ýekeje haýyş öz söwer ýaryň Mübärek ýüzüni açsaň. Elbetde myhmanlarymyza el çarpyp öýlenýän ýigidi gollaýarlar. Röwşenjan bolsa gelniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetirýär. Spasiba, bagtly boluň, owadan ýaşaň, owadan söýüň. Ine indem. Röwşen, Gülbibi biz sizi häzir tans meýdançamyzda söýgi tansynda ýagny wals tansynda görmek isleýäs. Siziň ak bagtyňyzyň şanyna biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýew ine şu owadan aýdymy ýerine ýetirýär. Ana şol aýdymyň astynda-da toýumyzyň sebäpkärleri söýgi tansy bilen dabarany dowam edýärler. Klasdaşlar, dost-ýarlar sizem sahna çagyrýas owadan pursatda ýaşlary gurşap gollasaňyz. Ýörite toýuň şanyna meşhur Wepa Geldiýew owadan söýgi aýdymy bilen toýumyzy dowam edýär. Görsem bolýan saňa aşyk Söýýän seni çenden aşyk Her gün garaşýaryn men Gujagym saňa açyk Görsem bolýan saňa aşyk Söýýän seni çenden aşyk Her gün garaşýaryn men Gujagym saňa açyk Hiç ýerde ýok sen ýaly Sensiz dünýäm dar ýaly Seni her günde görmesem Hiç zatda ýok many Hiç ýerde ýok sen ýaly Sensiz dünýäm dar ýaly Seni her günde görmesem Hiç zatda ýok many Bahar ýazyna Gowuşdy janyna Söýdi ýaryny Näzli dildaryny Görsem bolýan saňa aşyk Söýýän seni çenden aşyk Her gün garaşýaryn men Gujagym saňa açyk Görsem bolýan saňa aşyk Söýýän seni çenden aşyk Her gün garaşýaryn men Gujagym saňa açyk. Gülüm diýsem gülden gözel seň keşbiň. Günüm diýsem sen gündenem mylaýym. Näzli didaryňky hemmeler eşdiň. Seni menden aýyrmasyn Hudaýym. Ajaýyp günlere ýetsin nesibe. Köňüller şatlansyn bolmasyn kine. Perzentlerimiz kuwwat berer bu bile. Biz bagta ýeteli. El berip ele. Arzuwlarymyň bary sende jemlenen ýaly Ýylgyrşyň şeýle mähirli durşuna jady Meň arzuwlarymyň bary sende jemlenen ýaly Ýylgyrşyň şeýle mähirli durşuna jady. Bahar ýazyna gowuşdy janyna, Söýdi ýaryny, näzli dildaryny. Görsem bolýan saňa aşyk Söýýän seni çenden aşyk Her gün garaşýaryn men Gujagym saňa açyk Görsem bolýan saňa aşyk Söýýän seni çenden aşyk Her gün garaşýaryn men Gujagym saňa açyk. Ýaşlar bagtly bolsunlar. El çarpýas ýaşlarymyz üçin. Spasiba. Bravo. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Elmydama toýlar bolsun. Bravo. Ne Wepa Geldiýew owadan aýdymy ýörite ýaşlaryň ak bagtynyň şanyna ýerine ýetirdi. Indi toýumyzyň sebäpkärleri özleriniň mynasyp orunlaryna geçip, ornaşykly oturýarlar. Oturyň ornaşyň ýaşlar. Biz bolsa dabaramyzy ajaýyp arzuwlara besläp dowam edýäs. Ine ilki bilen-ä bu gün iň gowy arzuwlary ýüreklerine besläp toýumyza gatnaşýan hemme hormatly hoşniýetli myhmanlaryň adyndan Ine şeýle-de bu gün özüniň sazandarlar topary bilen dabaraň hyzmatynda bolýan meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýewiň ýolbaşçylygyndaky estrada toparymyzyň adyndan dabaraň gaýtalanmajak pursatlarynda ýokary hilli, kämil derejedäki wideo hyzmatlary ýerine ýetirýän meşhur Pena wideo studiýasynyň wideo operatorlarynyň adyndan toýuň hyzmatynda bolýan Şerzat foto studiýasynyň foto operatorlarynyň adyndan, Serdar toý hyzmatlarynyň hemme ýigit-gyzlarynyň adyndan, Toý mekanyň administrasiýasynyň adyndan biz toýuň eýelerini Gurbanowlary tüýs ýüregimizden mübärekleýäs. Çärşem aga Kümüş gelneje elmydama döwletli gapyňyzdan diňe toý diýip ätlenmegini tüýs ýüregimizden dileg edýäs. Röwşen Gülbibi ykbalyňyz bir-birine gowuşýar. Indi sen men däl-de biz bolarsyňyz. Ýürekden söýseňiz birek-biregi sekizinji hak aşyk siz bolarsyňyz. Goşa gumry ýaly bileje boluň. Mertebäňiz belent tug deý parlasyn. Goşa bolup, goşalykda itiň siz bu durmuşyň ýeke tigir arbasyn. Goşa-goşa ogul arzuw etjek biz. Gyzyňyzam bolsun, goý bolsun goşa, Sebäbi köp kötellerden ötjek siz, Goşa bolan mydam gidýändir daşa. Hemişe edil häzirkiňiz ýaly birek-birege mynasyp bolup, birek-birege gerek bolup ýaşaň. Indi arkaýyn oturyň, ornaşyň ýaşlar. Ýaşlaryň nika şaýatlary, şu pursatda uly hormat bilen biz size garaşýas. Röwşeniň dosty Şatlyk, Gülbibi gelniň jorasy Gülşirin uly hormat bilen dabara mikrofonyna gelseňiz, gowy arzuwlar bilen ýaşlary gutlasaňyz. Şatlyk jan, Gülşirin dogan geliň. Ýaşlaryň nika şaýatlary, Röwşenjanyň dosty, gelnimiziň mähriban jorasy. Baş üstüne. Röwşen dostum Gülbibi batly bol. Röwşen boýdaşym Gülbibi bagtly bol. Minnetdarlyk bildirýäs indi ikiňizem ýaşlara golaýrak çagyrýas bir ýadygärlik surata düşeliň edil şu minutdan ýadygär galar ýaly sowgatlary bolsa gowşurýas soňam ýaşlar bilen birlikde ýadygärlik surata düşýäs Şerzat foto studiýasynyň hyzmatyndan peýdalanyp. Biz bolsa dabaramyzy ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Dabaraň hormatly myhmanlaryny Röwşenjanyň ähli klasdaşlarynyň adyndan arzuw aýtjaklary, toý gutlajaklary Röwşeniň hormatly. mugallymlarynyň ýolbaşçylygynda uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýarys. Geliň hemme hormatly mugallymlaryň adyndan we ähli klasdaşlaryň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar. Dabara mikrofonyna gelseňiz, gowy arzuwlaryňyzy, dilegleriňizi toýumyzyň sebäpkärleriniň adyna Röwşen bilen Gülbibiň adyna beýan edip, dabaramyzy dowam etseňiz. Geliň geliň hormatly mugallymlar, mähriban klasdaşlar, dabaraň arzyly hormatly myhmanlary. Hemme klasdaşlaryň adyndan we hemme hormatly mugallymlaryň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar uly hormat bilen dabara mikrofonyna gelmekligiňizi haýyş edýäs. Bilelikde Röwşenjanyň dostlaryny, ýagny kurdaşlarynam çagyrýas uly hormat bilen. Indi siziňem ajaýyp arzuwlaryňyzy beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Kurdaşlar, dostlar, sizem şu pursatda, şu owadan minutlarda dabara mikrofonyny görmek isleýäs. Hoş gördük. Baş üstüne. Mine bu gün Gurbanowlardyň maşgalasynda bagt toýy bolup atyr eken. Ýeke jas bagtly bolsun, ata-anasyna meýrimli bolsun, adal hyzmet etsin, öwürli-jöwürli bolsun. Pozdravlyayu тебя с бракосочетанием! Желаю счастья и здоровья! Menem şu pursatdan peýdalanyp Röwşen gelniň bilen bagtly bol, gelen gelniň aýagy düşüp hyzmaty buýursyn, önüp ösüp iň bagtly maşgalalaň biri bolgaýsyňyz. Allajan hemişe siziň öýüňize toý dek geleýli. Bagtly boluň. Klasdaşym Röwşen bagtly bol alan gyzyň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Klasdaşym Röwşen bagtly bol söýeniň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Bagtly boluň. Bagtly bol. Klasdaşlarym bagtly bol. Röwşen bagtly boluň bagtly durmuşda elmydama gülüp ýaşaň. Bir ömürge bagtly boluňlar. Bir ömürge bagtly bol. Klasdaş Röwşen bagtly bol gelin maňalam Bahar mugallym adyndanam gutlaýan. Röwşen klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Röwşen klasdaş bagtly bol. Röwşen gorka. Gorka klasdaş! Gorka! Hasapda al ýöne. Gorka! Röwşen bagtly bol. Minnetdarlyk bildirýäris. Hormatly mugallymlar, mähriban klasdaşlar, indi ýaşlara golaýrak baryp, ýadygärlik surata düşýäs, sowgatlary gowşurýas. Hemmäňize minnetdarlyk bildirýäs, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Öz klasdaşlaryňyzyň, öz mähriban okuwçylaryňyzyň diňe toýly günlerine, bagtly pursatlaryna şaýat bolmak bagtynyň elmydama size miýesser etmekligini tüýs ýüregimizden dileg edýäris. Indi klasdaşlar hormatly mugallymlara üýşüp surata düşýärler. Toýumyzy bolsa Çärşem agamyzyň dostlary özleriniň ajaýyp arzuwlary bilen dowam edýärler. Çärşem aga hemme maşgala dostlaryny şu pursatda uly hormat bilen dabara mikrofonyna teklip edýäris. Gowy arzuwlar siziň bilen, baş üstüne. Çärşem dostum şu alyp gatan gelin düşümli bolsun Hudaýym döwletli bolsun halkymyza şu obamyza Imenno seň özüňe maşgalaňa şu hyzmatly gelin bolup düşsün Hudaýym. Ömri uzak bolsun. Bagtly boluň doganym, jigim, sag aman gezsinler. Öwürli çöwürli boluňlar. Çärşem menem öz gezegimde şu Röwşen bilen gelniňe uzak ömür, berk jan saglyk arzuw edýän maşgalasyna Uly uly üstünlikler arzuw edýän. Bagtly bolsunlar. Menem öz gezegimde ine Çärşem dostumyň şu gün ulkan ogluny öýlenen toý berip aty. Şu toýuny gutlaýan. Hawa, Röwşen bilen şu günden başlap boljak gelnimiz ikisi bagtly bolsun. Hawa, görjekleri gowy bolsun. Hawa. Toý dik gatnaşaýly. Ondan soňam şu aramyzda bir sebäpler bilen daşary ýurtda gezip ýören dostumlar bar, gelibilmän galdy. Şoň adyndanam Gutlaýan Çärşem. Hawa. Bagtly bolsun. Hawa. Bagtly bolsun. Hem bir kiçiräk sowgadymyz bar. Onam bir gowşurmaga rugsat ediň. Hawa. Menem şu şatlykly pursatdan peýdalanyp, Röwşen bilen Gülbibiň şu gün tutup oturan bagtly durmuş toýuny tüýs ýüregimden gutlaýan hem-de bulara jan saglyk, geljekde egsilmez bagt arzuw edýän. Essalawmaleýkim dabara gatnaşyjylary. Muna Çarşenbe aga, Kümüş, Kurdaş, balaryň toýlary gutly bolsun. Bagtly bolsun. Hemme agaýyn tuşganlarga hyzmaty buýursyn. Nähiki arzuw umytlary bolsa hammasi roýobka çykyşyga tilekdaşman. Saparda ýürgen Tolikdiň atyndanam täbriklimen. Çarşenbe aga, Kümüş, toýuňyz gutly bolsun. Gelniňiziň aýagy düşsün. Röwşen Gülbibi bilen bir ömür bagtly bol. Iň bir bagtly gelinleriň biri bolgaý. Obasyna hyzmat buýurgaý. Minnetdar gyzjagaz indi hemmäňizi ýaşlara golaýrak çagyrýas. Çärşenbe aganym gelnejanam alyp bir ýadygärlik surata düşeliň ýaşlar bilelikde. Toý sowgatlaram gowşurylýar. Arzuw aýdan hormatly myhmanlaryň adyndan dabaramyzyň sebäpkärleri niýetlenen ýadygärlik toý sowgatlary. Ondan soňam hormatly myhmanlarymyz Çärşenbe agamyzyň dostlary üýşüp ýadygärlik surata-da düşýärler. Minnetdarlyk bildirýäris köp sag boluň. Spasiba. Indi eziz adamlar toýumyzy ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäs. Dabaraň hormatly myhmanlarynyň ýene-de onlarçasyny, hormatly gudalarymyzy, gyz tarapyň wekillerini şu owadan pursatda uly hormat bilen dabara mikrofonyna görmek isleýäs. Gülbibiň toýa gatnaşýan hemme ýakynlary, mähribanlary Gurbanowlaryň hormatly täze garyndaşlarynyň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar. Gadyrdan gudalarymyz, gyz tarapyň wekilleri, siziňem hemmäňizi çagyrýas, sizem üýşüp arzuw aýtsaňyz, toý gutlasaňyz. Hany geliň geliň hormatly myhmanlar, gadyrdan gudalar, hemmäňize garaşýas. Gülbibiň toýa gatnaşýan hemme ýakynlary, mähribanlary. Hany gudalar arzuw aýdýasmy? Bir arzuwlar bar bolsa beýan etseňiz hemmäňizi çagyrýas. Dabara mikrofona gelmekligiňizi haýyş edýäs. Gülbibi gelniň toýa gatnaşýan ýakynlary, mähribanlary. Gadyrdan gudalarymyz. Barmy gudalaryň adyndan arzuw aýtjaklar? Uly hormat bilen hemmäňize garaşýas. Gadyrdan gudalarymyz, toýumyzyň arzyly myhmanlary, agzybirlikde dabara mikrofonyna gelseňiz, üýşüp arzuw aýtsaňyz, toý gutlasaňyz. Siziňem ähliňize hoş gelipsiňiz diýýäs. Siziňem toýlaryňyz gutly mübärek bolsun. Baş üstüne. Güllüm, bagtly bol. Güler ýüzüň hiç haçan solmasyn. Iň pes gülleriň şular ýaly bolsun. Men bagtly diýen ýaşlaryň bagtlysy boluň. Biliň guşap, her bir işe eýe bol. Ýagşy gelin, ýagşy goňşa uýa bol. Gaýynneň ojagyna eýe bol. Bagtly bol, Bagtly bol juwanlar, men bagtly diýen ýaşlaryň bagtlysy boluň juwanlar. Bagtly boluň. Güler ýüzüňiz hiç haçan solmasyn. Güllüm bagtly bol, elmydama güler ýüzüň solmasyn. Güllüm bagtly bol. Çykarym Gülbibi bagtly bol bagtly ýaşa. Gülbibi ejeke bagtly bol. Ejeke bagtly bol daýym bilen hemişe güler ýüzüň gülüp dursun. Gülbibi bagtly bol güler ýüzüň hiç haçan solmasyn. Bagtly boluň. Ejeke bagtly bol. Bagtly boluň. Minnetdarlyk bildirýäs gudalar. Indi sowgatlary gowşurýas, soňam üýşüp ýadygärlik surata düşýäs. Hemmäňizi toýumyzyň sebäpkärlerine golaýrak çagyrýas. Gudalar köp sag boluň. Spasiba minnetdarlyk bildirýäs. Toýumyzy ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäs. Röwşen janyň dostlary, hemmäňizi şu owadan pursatda uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Kurdaşlar, dostlar geliň. Hemmäňizden ajaýyp arzuwlaryňyzy beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Ine, siziň arzuwlaryňyzdan soňam biz toýumyzy hemme hormatly, hoşniýetli myhmanlar üçin ýaňlanjak joşgunly aýdymlara, sazlara besläp dowam ederis. Edil häzir bolsa toýuň iň arzyly, iň hormatly myhmanlarynyň birnäçesi Röwşen janyň hemme dostlarynyň adyndan arzuw aýtjak, toý gutlajak hormatly myhmanlarymyzy biz dabara mikrofonynda görmek isleýäs. Geliň siziň hem hemmäňize hoş gelipsiňiz diýýäs. Gowy arzuwlar siziň bilen. Baş üstüne. Röwşen jora bagtly. Röwşen jora bagtly. Röwşen jora bagtly. Röwşen jora bagtly bol Koşakara. Ana şu ýerde işde ýörgen babuş joramyzyň atyndan Gorka. Röwşen! Babuş joraň atyndan Gorka! Bagtly bol. Röwşen Kurdaş bir ömürge bagtly bol. Röwşen bir ömürge bagtly bol. Goburdyňam atyndan täbreklimen. Röwşen Gülbibi bagtly boluň. Ümitdiň atyndanam täbriklimen. Bagtly boluňlar. Bagtly boluň. Röwşen Gülbibi bagtly boluň. Minnetdarlyk bildirýäs. Siziň hem arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi siziň hem hemmäňizi ýaşlara golaýrak çagyrýas. Üýşüp ýadygärlik surata düşeliň. Işleriňizde üstünlik dileýäs siziň hem. Köp sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi dostlar surata düşüp bolanymyzdan soňra göni ýaşlaram alyp tans meýdançamyza gelseňiz hemme Hormatly myhmanlar, mugallymlar, klasdaşlar, gudalar hemme dost-ýarlar, Çärşem agaň, gelnejäň dostlary, boýdaşlary, agzybir goňşular hemmäňizi tans meýdançamyzda görmek isleýäris. Biziňem, siziňem söýüp diňleýän estrada ýyldyzymyz Wepa Geldiýew toýumyzy diňe siziň göwnüňizden turjak aýdymlara, sazlara besläp dowam edýär. Şeýle unudylmajak pursatlara meşhur Pena wideo studiýasy ýadygärlik ýazgylarda galdyrýar. Hemmejämiz tans edýäs. Wepa Geldiýew dabaraň şanyna. Elbetde. Sag bol Döwran. Sag bol. Essalawmaleýkum mähriban adamlar. Hemmäňizi owadan agşamda hoş gördük. Işdäňiz açyk bolsun, agşamyňyz haýyrly bolsun. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar. Elmydama şul ojaga toý diýip gelmek Röwşen jan bagtly bol brat janyň sag bolsun toýuň gutly bolsun ogluň gyzyň köp bolsun Allajan ogul toýunda gyz toýunda şeýdip oturmak nesip etsin gutly bolsun toýlar hemmäniň ojagynda şular ýaly gelen alma toý gyz çykarma toý nesip etsin elbetde Pera wideo sizede hemme jeme tans edýäs owadan şowhunly aýdymly tans sazlar ýörite siz mähribanlar üçin dowam edýäs ählijaňyzy orta Tans meýdançasyna çagyrýan poýehali. Sim tansin. Habibi. Ses. Ses. Son iki. Berekella. Yeah. Şäherimizde bir gyz gördüm Adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm Ol gözeliň ady näme Şäherimizde bir gyz gördüm Adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm Ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat Ol gözeliň ady näme? Jerenmi ýa Ogulnabat? Sag berekella. Mümkin bolsa tanyş ediň ony maňa bagyş ediň Ýaş ýüregime nagş ediň ol gözeliň ady näme Mümkin bolsa tanyş ediň ony maňa bagyş ediň Ýaş ýüregime nagş ediň ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme Oýna! Şäherimizde bir gyz gördüm adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm ol gözeliň ady näme Şäherimizde bir gyz gördüm adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme Vay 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 sag sag ola! Yeah! Dowam edýär toý mekan berekella! Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Seydi Menzur ya baba Vinci Kunzur ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Seydi Menzur ya baba Vinci Kunzur ya baba أشهد بالله يا بابا وعشقت السوق يا بابا شغل غبي يا بابا وعشقت صغير ونجي يا سيدي ونجي يا سيدي مش معفيني مش معفيني وانا في قلبي وانا في قلبي ظهري قوايدي ظهري قوايدي الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا سيدي منزور يا بابا بنجي كنزور يا بابا Toý mekan! Yok ki başka hiç kimse yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen. Bir zor zor bana. Seni seviyorum canım desem. Çok zor zor bana. Neler çektiğim inanmazsın. Bir zor zor bana. Benim narin narin narin. Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Narin narin narin. Benim narin narin narin. Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Narin narin narin. Yeah, we got Serdar toý mekany dowam edýär. Narin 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 suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Narin narin narin. Narin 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 suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Narin narin narin. Ýene, ýene. Eller ýokarda. Şaki mani baba. Azo. Şak. Şak. Ay. Toý mekany dowam edýär. Tak çarşımo, duhtar Özbeko, FBI kane, aşirin sabo. Ana balany matbatda, Tojikcha gapiryapti, La kuja kuja deb Başymny gatyrypdy. Dendi kama taşkende, men amadı taşkende, FBI eselkende, ve tüyaşına vende. Qani bachchaying beton Toshkentda xushomedeton Bizaga farqash nest Tojikni o'zbekon Tak çarşımo, Ana bola nima deyapti? Tojikcha gapiryapti. La kuja kuja deb boshimni qotiryapti. Assalom xush omadet Nazmi ko'r salomatet Keybozana omadet Ey bachcha xush omadet Assalom xush omadet Nazmi ko'r salomatet Keybozana omadet Ey bachcha xush omadet Ana bola nima deyapti? Tojikcha gapiryapti. La kuja kuja deb boshimni qotiryapti. Toý mekan dowam edýär! Go! Son iki, üç, dört. Näme? Toý mekan taýýarmy? Son, iki, son, bir, üç, dört. Hey! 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 Go! Hey! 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 Son, iki, üç, dört, bir daha, bir daha. Woo! Ýene, Umarım, umarım senin sevgine Taptım ben, sevdim ben yüreğimden Serdar Toý mekan невозможно dowam edýär! Hey! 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 Go ýene, hey! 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 Son, iki, üç, dört. Gözüm oynadı havadan gürlecek ben Nire gittin idin olacak ben Gel çıkı çıkı neredini, neredini çıkayım ben Men tapa tapa tapayın, tapayın oldum sen Sen bana, sen derman bana Bana kena gereken Esir bir yıldır bana Bana, olmaz sevgide Tapılsan, söğülsen yüreğimde Kumara, kumara Senin sevgine taptım ben Sevdim ben yüreğimde Go! Şek, şek, şek. Gözüm oynadı havadan gürlecek ben Nire gittin idin olacak ben Gel çıkı çıkı neredini, neredini çıkayım ben Men tapa tapa tapayın, tapayın onu sen Sen bana bana, sen derman bana Bana kena gereken Esir bir yıldır bana Bana, bana Olmaz sevgide tapılsan Söğülsen yüreğimde Kumara, kumara Senin sevgine taptım ben Sevdim ben yüreğimde Öwren. Eller ýokarda, всем танцуем, ребята! Y la cosa suena, y la cosa suena. Scooby-Doo, y el tum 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 tum, y el tum Taýýarmy? Taýýarmy? Eller ýokarda! Scooby-Doo, Y la cosa suena. Son, 2, 3, Nädýä, prosta gaýnaýa. Elbetde kim? Eller ýokarda! Son, 2, 3, 4. Toý mekan dowam edýär! Go! Taýýarmy? Aryklarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha, o'sha janze yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar shunaqangi Hany bile, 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 bile. Janze, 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 la la la. Meriyasi qilmasdi masti da dari dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Janze, janze. Dilim dilim gilosidan. Ko'nglim kular soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan janze jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan rashk qilaman, rashk qilaman da. Hany bile. Janze, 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 la la la. Meriyasi qilmasdi masti.